Doganyň dogana gadyry ýitdi. Eltiň eltisine hödüri ýitdi. Haýat gurduk welin howlyň daşyna, Ähli goňşularyň sudury ýitdi. Hemmeleriň aladasy pul boldy, Adam öz nebsine baky gul boldy. Arzylandy ýeňil kelle aýallar, Namysly gelinleň ýary dul boldy. Ölenden soň, ölenden soň gereklendi ejeler, Kakalaryny diri ýakdy niçeler. Başda dogrup soň taşlanan çagalaň Kalbyndaky ýarany kim bejerer? Hiç zatdan habarsyz dünýä geleňde, Soň ökünýäň dünýäň oýnun bileňde, Toýuňda meý süzüp bulgur göteren, Tabydyňy göterenok öleňde. Ilki göwnüňize hemmesem deňdir. Bilene sözümiň manysy çuňdur. Galkynjak bolsaňyz garry öýe baryň. Barjak ýedi gapyň esasy biri, Köňülleň aramy gözleriň nury, Agtyk çowluklaryň jemlenýän ýeri. Şolar bilen bile garry öýe baryň. Ençe arka geçdi hatarma-hatar, Aňyrsyn yzlasaň, gör nirä ýeter. Ojakda pederleň yhlasy ýatyr, Şolary unutmaň, garry öýe baryň. Önüp-ösen öýüň öwülýä deňdir, Şony unudanyň ykbaly teňdir. Jem bolup baryber, gujagy giňdir, Ornuňyz başgadyr, garry öýe baryň. Äsgermezlik etmäň, gerek däl çişmek. Aýypdyr, utançdyr üstünden aşmak. Ha beýik çynar bol, ha gury peşmek, Kimem bolsaň hökman garry öýe baryň. Ojagy saklamak abyrsyz ýükdür, Düýp öýi goranyň görjegi hakdyr. Şol öýi harlanyň baýnany ýokdur. Ýalkanjak bolsaňyz, garryýa baryň. Ojagyň sarpasyn sanamak çetin. Şundan örňän ençe ak öýler tutan. Çünki garry öýden başlanýar Watan. Arkalanjak bolsaň, garry öýe baryň. Hany Baýram geldi bu Atam yok ne oldu? Bolýar ýetýär atam. Bir durşuna üýtgin. Ana üýtgedi. Geçiresin. Daýym aýdary daýym. Çakşaýma o ýöne arasynda. Jamrat ştaplar atsan etsin. Ýeri ýok diýip öldüme. Seratlara gezek gezek Bolýa, bolýa, bol. Boldy, boldy, sakla, boldy. Ýokarrak sakla, ony. Galdyrma. Galdyr, galdyr, galdyr. Dökjek wagt boldy. Boldy şu wagt boldy ýa boldy. Bök, bök, bök. Satyn alnan öý. Ynsap durman gitse elden, Azaşarsyň dogry ýoldan. Gözüň doýmaz baýlyk puldan, Haý diýewür ynsabyňa. Akyl aýla barja zada, Boljak bolgun ömür sada. Ynsapsyna goýar oda, Haý diýewür ynsabyňa. Öňde-de bir diýýänim, arada bir gelin edinýär, gämide. Gelin edinýär ol il. Gelin geläýen wagty bir ýerden ýylan gelýär-de, gelin ýylany çakýar. Görgüli ýylan şobada ölüpdir. Çakan badyna. Şon ýaly Hudaýjan biziň gudalara etjek arzuwym edinen gelinleri ýylany öldürýän gelinlerden bolmasyn. Türkmenlerde on ýaly gelinler ýok ana gül ýaly gelinler otyr. Ana Leýla dagy otyr, Nargül bar bärsinde. Türkmen telewideniýesinden gelen. Türkmen telewideniýaň adyndanam gutlaýaýyn Nargül. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Zäher salamda başlaýas. Şeý diýip başlaýalar-da türkmen telewideniýesi. Leýlaň adyndanam gutlaýan aňyrda otyr, Ýagdaý bolsa özüň gutlaý diýdi. Aýdymyny özi aýdar, ýöne men Leýlaň adyndan gutlaýan. Şu ýerde oturanlaň hemmesine-de tans etmeklerini haýyş edýän. Bir topar gyzlar bulap-bulap, pylçap-pylçap ýerini dik başlap bir urýalar-a. Ýaňy türkmen halk tansy lezginka diýdi welin moşny-moşny aýallar hassa diýip bir çykýalar-a. Türkmeniň hakyky öz tansy ekeni. Agaý dawaý-da diýjek. Lişni iki gezek bökýär, dawaý diýýär, üç gezek şap ýokardan aşaklygyna. Türkmen gelinlerimiz lezginkany oýnaýarlar bir hili hezil edýäň. Özem şu moşny gelinler bir hili gözüňi dokundyrýar. Moşny-da görýäň bol, bar zat bol. Bol-la! Bolçulyk. Ýaş gyzlara seredýäň bol, şwabra ýaly şun ýaly bir bir mata soralan neponýatny şeýle oglanlar. Daşlaryna şeýle şeýle düşnüksiz. Şun ýaly bormy? Şun ýaly diýýär. Şwabra. Ýöne türkmeniň özi şeýle. Ilki gyzy Gelin edinip alanlaryna wah byjagaş görgüliň çepiksijedigini halys bolaýypdyr diýip iýdirip başlaýarlar. Bir aýlap nahara çagyryp. O görgüli soňabaka ýöräp bilenok, nahara çagyrylýar ol şeýdip gidiberýär kürtesinden. Tutup äkidýärler, bu tak barýaram bol palaw iýýär. O tak barýaram bol palaw. Ana bujagaş görýäňmi ýelpenip ugrady ужас какой diýip. Это невозможно diýen bolýar görýäňmi. Очень даже возможно, почему невозможно. Ana şeýdip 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 ýaňky şwabrajyklar ýuwaş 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 ýuwaşdan moşnyý aýallar bolýarlar. Şolam şol aýallaň baýlyklary bolýar. Görýäňmi ine ine gör gül ýaljak maşgala. Ýaňy moşny bolup ugranrak. Ýöne o ýerde krupny akulalar bar, gigantlar. Ýörite. Tansy dagy edenlerini görýäňmi? Lişni bolanok, lezginka gowjasyny çalsana agrasragyny diýip. Ýaňy maňa zakaz et diýdiler, wokal wina diýip bir näme ol, bokal wina diýip tans sazy barmy? Oglanlar. Türkmen halk sazy barmy bokal wina diýip? Şo Döwran janam şoň aýdymyny aýtsa diýerler. Gowja. Biram bir türkmenden gowy görýän halk aýdymma oý maý limonçiki oý maý pamponçiki diýýär. Şu pamponlap goýberseň şulary. Tamponlap däl pamponlap. Häzir gowy limonçik apelsinçikler hakynda aýdym aýdarys aňyrdan apelsinler çykar bärden hyýarlar çykar bärde hyýarlar otyr. Aňyrdan akulalar çagyrýan. Bärden kilkalar çagyrýan tansa. Döwran jandanam haýyş edýän ýaňky limonçiki. Bolýa dämi? Onda gyzlar hemmäňi tansa çagyrýan limonlar, apelsinler, mandarinler. Leýla bananlaram gelibersin bärik geliberiň geliberiň hemmäňiz. Bananlaram. O näme bolýa o banan diýýä. Haýsyna degişli men diýýä Leýla görýäňmi? Arada Leýla gelýärkä öňünden bir sandyk çykypdyr. Şonda galşyny görensiňiz-ä. Sandygy görende dagy, Ah! diýip, sandyk agyr-da, göteribilmän, Ah! diýýär. Heýt, heýt! diýip, görýäňmi? Arada gürrüň edýärler, Leýla görünmedi welin, aý, Leýla Awaza gidipdir welin, delfin süýräpdir diýip. Leýla delfini süýräýmese, delfin Leýlany süýrärmi? Leýlany iýjek bolup aňyrdan çykypdyr delfin. Delfin çykandan Leýla-da, Wah, saňa döneýin delfin jan-a. Senden aýlanaýyn-a, jora. Edýär welin, delfin, Aý, aýal dogan seni iýmäýin-le diýip otyr diýýär ýaňky çykyp. Şol ýaly Leýlanam tansa çagyrýan men. Aýal dogan gelen ýagdaý bolsa häzir tans ederis üýşüp. Hemmämiz. Nargülem çagyrýan şu ýerdäki kilkalar apelsinler onda siz üçin türkmen halk aýdymy limonçiki. Ylalaşyn söýdüm seni, söýdüm seni. üçin ýazýan şuny, Bagtym bol merjenim. Söýgim üçin ýazýan şuny, Bagtym bol merjenim. Ezizim gözleriň gara, Ýüregime salma ýara. Ezizim gözleriň gara, Ýüregime salma ýara. Etegim derdime çäre, Bagtym bol merjenim. Etegim derdime çäre, Bagtym bol merjenim. Kalbymdaky owazym meň.